Dilşat, bu nämäň çegi? Sypoçka 19 müň manat. Hawa. O ne sypoçka 19 müň manada sypoçka alaýmarsyň-a. Bu näme diýýär, öz boýnuna asylýar. Ne, näme diýýär, sowadýarmy, Dur, Guwanç. gyzdyrýarmy, iýdirýärmi, garnyny Bolýar, dur, dokalýarmy? dur düşündiräýin, dur sen. Arada Instagramda sen birine laýk goýupsyň, bir gyza. Menem seredýän, Nämesi üýtgeşik buň? Üýtgeşik zadam ýok üstünde, ýöne ol baseýkaň gyrasynda kupalnikde bir gyz dur. Menem gowuja seretdim, seretdim. Ahyr tapdym-a. Ine, boýnunda şeýtdil şular ýaly tspoçka bar eken. Menem Guwanç şony gowy görendir diýip, 19 manada şu tspoçkany alyp geldim. Haladyňmy? Gowuja seretdim, brasledi, ýüzügi bar bolsa-da aljakdym welin, Ýok eken, diňe tspoçka bar eken. Şeýlemi? Oňarypdyrmy? Oňarypsyň. Nesip etsin. Hawa, sag bol. Sen ýa gowja zatlar görseň, laýk goýaber, bormy? Men alaryn. Mähriban dostlar biz ýene Awazada bu BK Media Show herekete dowam. 23-nji iýulda biziň hemmämiz Soltan Kenar restoranynda ine bärde-de Arsi dagy 23-nji iýulda boljak şou konserdimiziň taýýarlyklaryny görmäne geldi. Arsi salam. Salam mähriban dostlar 23-nji iýulda Awazada Soltan şu 2024-de iň trend bolan aýdymlar nesip bolsa şu taýda siz üçin hyzmat eder. Soltan 23-nji iýul Awaza hemmäňize garaşýan. Mähriban dostlar onda näme 23-nji iýulda hemmämiz Awazada Soltan Kenar restoranynda RC, BK Media Show we başgada kän surprizler. Sahnanam özüňiz görýäňiz mähriban dostlar. Şu taýda çykyş etmeli nesip bolsa. Kän surprizler 23-nji iýulda Soltan Kenar restoranynda mähriban dostlar. Bu BK Media Show. Gözel bakan gözel görer diýerler ýöne aýnalar alanok aýnalar. Gömülip ýatan hazynadyr ýüregiň wah ýürek aýnada görnenok aýnada. Kim näme diýende näme gözler mende ýetik dämi şo ýalpylaýan hemme şokda. Meň baran ýerimde şow ýeke ýyldyz bar bu şowda. O-da men. Ukudan ýaňja oýanan wagtymam owadan, owadan köýnekler, kirpikler gerek ýok bulara. Ýöne şeýdibem bolýar. Gördüňizmi klibini, mähribanlar? Görmedikler üçin ýene-de ssylkany paýlaşýan, geçip görüň. Laýk, kommentariýa, şeýr, karoçe, aktiwligiňize garaşýan, goldawyňyza garaşýan. Hemmäňizi söýýän. Mähriban dostlar, size berjek maslahatym, ýüzüp bilmeýän dostuňyzy suwa düşmäne äkitmäň. Kelläni alyp gaçja boluş. Mähriban dostlar, biz ýene Awazada Sen kefalça ýokmy, gel ýüzüşseň atly gepleşigimiziň şu sanynda ýüzüp bilmeýän dostlarymyza ýüzmäni öwredýäs. Ine ýanymyzda Serdar aga ýaňy basseýkada türgenleşik işlerini geçdik. Nesip bolsa ine deňizde ýüzmäni äkidip barýas. Serdar aga näme diýýäň? Ýaly bolup bar hemme zat bilen işiň bar aý damaşly kit. Damaşly kit diýle. Serdar aga nähili duýgulary başdan geçirýäňiz? Deňizde ýüzüp bilersiňizmi? Bizi podwodit etmersiňizmi? Örän tolgunýan. Mähriban dostlar başga-da ýüzüp bilmeýän dostlaryňyz bolsa şu kommentariýaň aşagyna belläň indiki sanlarymyzda ýüzmäni okbajak edýäs. Bu BK Media Show mähriban dostlar. Salowmaleýkim mähriban dostlar. Nesýeden irilenjik gelnanja barýas. Başdan aýak nesýedeni başardymdan gowy pursatlary size görkezjek nesýeden. Ony näme tomaşa ediň. Ýene paýlaşyň laýk basyň. Tüweleme. Ine şeýdip şu gelinýär toýa. Assalamu aleýkum. Essalamu aleýkumler, ýigitler. Hemen ýigitler, beýlerim benim, beýlerim. Tüweleme. Bolup geçilen iň owadan pursatlaryň biri. Tüweleme, tüweleme. Aý tüweleme tüweleme. Ene gelnaçyň iň owadan pursatlary tüweleme. Gelipdirler ho! Bu gün baýram, bu gün toý, toýlar toý. Eller ýaga bulaşsa, bu gün ýaşlaň toýun gutlap. Gelin geldi gelin gelin şat bol oglan gülüň geldi. Şat bol oglan gülüň geldi. Elini ýanyna bakaga seniň daýzaň gülüň geldi. Aý ýar gel sen ýanyma aý ýar garaşýan aý ýar. Tüweleme sowuk gaýtdyk gül ýaly tüweleme owadan toý boldy Allajan hemmämize Hudaý ýetirsin Allajan Hudaýjan şul ýaly toýlar toýlarymyz köp bolsun Allajan toýlarda duşaly inşallah. Ine, ine, ine siziň garaşýan wideoňyz. Ine, hakyky bir doly yzarlapjyk, ondan soň begenip gapdalyndakylara-da buşlap görkezilmeli wideo. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz halkymyz üçin ullakan taryhy eşretleri döredýärler. Ömürleri uzak bolsun. Şu daýhanlarymyz üçin gaty üýtgeşik, gaty gowy şert döretdi. Bugdaýy, onuňam pagtany satyn alyş bahasyny ýokarlandyrdylar. Indi bu-da daýhanlar üçin ullakan kömek hemem ullakan sowgat. Şu döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp telekeçilerimiz hem öz goşantlaryny goşýarlar. Muňa mysal edip Ak gaýa söwda gurluşyk hojalyk harytlar dükany oba hojalyk degişli bolan ähli tehnikalar kiçi kepilden başlap ullakan traktor, traktor süýreýän traktora çenli ine kredide goýdy. Nagt kart gerek bolsa karzyna görnüşinde-de alyp bilýäňiz. Mesele ýok. Ine göze getir. Şu şu maşyn, paket, paket maşyn. Ine şundan başlap ine şu görýän zatlaryňyzyň hemmesi gel bekidäde. Daýhan bolsaň ine sen ine söwda gerek zatlaryň näme gerek bolsa daýhana. Ine bu motorlar gerekmi? Ine o ana ol alyp barýana. Ine seret ana şol adamyň şu wagt daýhan däl şol. Ýöne şul adamam daýhançylyga başlajak bolýar. Akgaýaň öz işgäri näme diýdi? Pilim bolsa hemme gerekli enjamlam bolsa ondan soňra diňe ýer alaýmak galýar. Ýerem alar. Ondan soňam gowy edip şul adam ekip ýetişdirse, ondan soň daýhanlaryň arasynda-da ullakan ýerlerem alyp, ine güýçli kärendeçi daýhançy bolup bilýär. Dogry dälmi? Işiňde üstünlik. Traktory bärdäki hemmesini görkezilemok-da ine şu maşyn gerekmi? Hawa. Eliňde nagt puljagaşyň barmy? Kartyňda birazjyk puluň barmy? Goý. Galanynam gel kredit al. Doly maglumatlar Akgaýa gurluşyk hojalyk harytlar dükanyna geliň. Oba hojalyk ugruny işlän daýhanlarymyz peýdalanyň, peýdalanyň, peýdalanyň. Janyňyz sag bolsun. Bir atan dänäňiz hemişe müň bolup gelsin. Sag boluň.